Ýgyryp olary dukandan kovup başladylar diýip Görögli köçesinde ýerleşen dukanlaryň birinde sişenbe güni bolan wakanyň şahydy Azatlyk radiosuna gürrüň berdi. Ol ýene şeýle dowam etdirdi. Adamlar darganda bizdiňe owan bolup galdyk we garaşmak kararyna geldik. Emma bize barıň bir karara gidin diýip üstümize gygyrdylar. Garryjy bir aýaly kemsitdiler we eli ýaş çagaly bir denan aglap başlandy, onuň üstünden ses edip güldüler. Men ömrümde şeýle kemsinmendim diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy öz başyndan geçiren tejribeni paýlaşdy. Dukanlaryň öňünde nowatlarda dören dawaly wakalaryň ýene biri geçen şenbe güni Görögli we Alişer Nawaý köçeleriniň çatyrygynda ýerleşen döwlete degişli dukanyň öňünde bolupdyr. Geçen şenbe güni çilimiň nowatynda ýakalaşyk döredi. Şonda bir adam yaralanyp keselhana ekidildi diýip Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky çeşmesi habar berdi we agdalan bu wakadan soň polisiýanyň nowatda duran adamlary dargadanlygyny gürrüň berdi. Şonda yaralananlygy aýdylýan adamyň soňky ykbaly nämälim galdy. Gant şeker şuňlar Aşgabatyň hususy dukanlarynda da döwlet dukanlaryna garandy kesse gymmat bahadan hem tapdyrmaýar. Paýtagtyň uly sowda merkezlerinde ýerleşýän hususy dukanlar gytçylygyň emele gelen ýagdaýynda şekeriň öz boluşly sowda usullaryny girizip başladylar. Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň Azatlyk radiosuna gürrüň bermeklerine görä, meselem bir karar sowda merkezinde ýerleşýän Kamil dukanynda şekeriň her kilogramy 4 manatdan satylýar, emma ony satyn almak üçin Eýranda öndürilen nar suwuny 5 manatdan satyn almaly bolýar. Şeýle-de bu sowda merkeziniň beýleki dukanlarynda 1 kilogramy 5 manatdan satylýan şekeri satyn almak üçin Türkmenistanda öndürilen bahasy 3,5 manatlyk miwe suwlaryny satyn almaly bolýar. Türkmenistanda çilim sowdasy doly döwletiň gözegçiliginde saklanýar. Emma garaşsyz çeşmeler daşary ýurtlar bilen lomoy çilim sowdasyny amalaşdyrýan we ýurtda çilim sowdasyny ýöredýän şirketleriň häkimet başyndaky gatlyklara ýakyndygyny aýdýarlar. Bu ýagdaýyň gant şekeriň importyna we sowdasyna hem degişlidigi baradaky çaklamalar öňe sürilýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Türkmenistanda hususan Aşgabatda we Mary vilayetinde käbir azyk önümleriň gytçylygy sebäpli un, şeker, tuw we ösümlik ýagynyň bahalary telim etse gymmatlady. Meselem mundan 2 aý çemeti odal Türkmenistanda öndürilen şekeriň 1 kilogramynyň bahasy 1 manat 80 teňe we 2 manat aralygynda bolan bolsa, häzirki wagtda ony döwlet dukanlarynda 3 manat 20 teňe, ýurdun senatçylar we telekeçiler birleşigine agda dukanlarda bolsa 5 manatdan 10 manat aralykda satylýar. Tuwiniň 1 kilogramynyň bahasy mundan sanyjy aý odal 1 manat 60 teňe bilen 2 manat aralygynda. Häzirki wagt ony döwlet dukanlarynda 9 manatdan 11 manat aralygynda satyn alyp bolýar. Ösümlik ýagynyň öňki bahasy 2-5 manada deň bolsa, indi 6-15 manada ýetdi. Öň 50 kilogramlyk bir halta unyň bahasy 50 manada barabardy. Häzir ol ortaça 80 manada durýar. Mälim bolşaly indi 2 aý golay wagt bäri Aşgabatyň döwlete degişli dukanlarynda we hususy eýçilikdäki sowda nokatlaryna un, şeker, tuw we ösümlik ýagy ýaly azyk harytlary ýeterlik derejede tapdyrmaýar. Bu harytlar döwlet dukanlaryna her 10 günde bir ýedek getirilýär we ençeme saatlap nowata duran adamlar her saparda olaryň diňe 1 kilogramyny satyn alyp bilýärler. Galy bersede tişen we günden başlap Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşiginiň eýçiligine bolan bir karar atly sowda we dinjalyş merkezine hem şeker satylyp başlanyp, bu ýerde hem adamlaryň uly nowatlary emele geldi. Döwlet dukanlaryndan tapawutlukda bu ýerde adamlardan 1 kilogramynyň bahasy 5 manada durýan şeker bilen birlikde miwe şiresini, ýagny suwuny hem satyn almak talap edilýär. Muny satyn almak islemeýän adamlara şeker hem satylmaýar. 2 manat 20 teňe, 3 manat 50 teňe durýan bir otu şerbeti ýagny soğuk almasalar, onu dukanyň satyjylary şekerin olara bermeýärler. Olary bilen şerbet soğuk almaly, şoňa da goşup 1 kilo şeker berýärler. Özümden gözaýdyşym ýazdy dagir geçýän harytdan paýtagyň ýaşaýjylary ýurdun özüne öndürilen şeýle şerbetlere uly bir höwes bildirmeýärler. Diýip ýerli synçy we alyjy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Gepin gerdişine görä aýtsak, paýtagtda dowam edýän adyk gymmatlamasynyň vilayetlerinde, hususan da Marda hassa 7 derejede duýulýandygyny Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň habarçylary aýdýarlar.
Näşe 50 kilogramlyk bir halta ýokary sortly unyň bahasy odal 50 manatdy. Indi 100 manat boldy diýerler ýaşaýjylar. Onu şeýle aryk dükanlaryna aýlanyp gördüm. Şekerin 1 kilo 8 manatdan 3 manatlyk şeker diýär. Döwlet daha odal 3 manatlyk şeker, 3 ýaşyk şekerden. Olam käte satýar çykarlar diýerler. Şo satyjydan sorasaň, şo 8 manatlyk şekerin häzirçe ýok, ha ertir bolmagy mümkin, näşun bolmagy mümkin. Diýip şol edil baran wagtyň ýok bolsa şeýle jogap berýärler. Diýip ýakynda Mara Sapareden Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylova gurrun berdi. Türkmenistanyň resmi medeniýetinde ýurtda azyk bolçulugyna ýokary derejede üns berilýänligi, ýaşaýjylar üçin ähli haritlaryň el ýeterligi barada wagtal nygtalýar. Hatta 2015-nji ýylyň may aýynda geçirilen Bütün Dünýä Expo 2015 serisinde Türkmenistan azyk bolçulugy parahat ösüş diýen şygar astyna çykyş edipdi. Sözümiziň ahirine aýtsak, Türkmenistanda dowam edýän azyk gytçylygy, onuň sebäpleri ýa-da bu ýagdaýyň haçana çenli dowam etjekdi barada resmi medeniýetde halk köpçüligine hiç ýyly maglumat berilmeýär. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Studioda siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyny gülen bilen il teşkili telekeçiler basyllatly maglumat bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyny soňky aýlaryň dowamyny dini ruhany Fethullah Güleniň hyzmat hereketi bilen baglanyşyklydygy aýdylýan uly biznesmenleriň ençemesi tutsak edildi. Mundan 2 ay ozal, ýagny awgustda Aşgabatyň iň meşhur restoranlarynyň biri hasaplanýan Merdem Dyn Jalş merkeziniň ýollaşçysy Resul saklandy. Resuly ýakynyn tanıyanlaryň Azatlyk radiosyna beren maglumatyna görä, oňa türkmen banklarynyň alan kreditini talaba laýyk ulanmanlygy bilen baglanyşykly iş açylypdyr. Resul öňümçülük maksatlary üçin diýip alan kreditini wagtynda üzenem bolsa, derňewçiler hamany bu pullaryň başga hajatlar üçin harçlananyny öňe sürüpdirler. Emma Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Resulüň saklanmagynyň onuň Türkiýede 15-nji iýulda başa barmadyk harby agdarlyşygy gurnamakda aýplanýan dini ruhany Fethullah Güleniň hyzmat hereketi bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Ýatlap geçsek, harby agdarlyşyk synanyşygyndan soň Ankara Güleniň hereketine Türkiýede basyş edip, muňa beýleki döwletlerde hem amal etmäge synanyşdy. Bu wakalaryň fondunda Awgustda Güleniň jemgyýeti tarapyndan dolandyrylýan Aşgabatdaky Halkara Türkmen Türk Üniversiteti de ýapylypdy. Bu aralykda ýokarda agdalýan üniversitetiň uçurumy şeýledi. Esasan Güleniň hyzmat hereketi bilen il teşkili adamlar tarapyndan dolandyrylýandygy aýdylýan Merdem restoranynyň başlygy Resulüň mundan 2 hepde ozal azatlyga goý berilendigi barada ynamdar çeşmelerden maglumatlar gowuşdy. Emma derňeň häzirki ýagdaýy we Resulüň azatlyga goý berilmeginiň şertleri barada jikme-jikleri anyklamak başartmady. Merdemiň dolandyrjylarynyň biri Resulüň häzir şäherde däldigini, şeýlede restoranyň işinde bökdönüşlüğün ýokdugyny ma'lum etdi. Merdem Dyn Jalş merkezi 2009-njy ýylyň fevralyna müşterilere hyzmat edip başlapdy. Resmi taýdan onuň başlygy Resul diýilip görkezilse-de, iş ýüzünde restorany Türkmen häkimetleriniňki ýokary derejeli bir emeldaryň dolandyrýandygy barada Azatlyk radiosyna maglumatlar gelip gowuşdy. Şol bir wagtda soňky aýda Türkmenistanyny gülen bilen il teşkilidir öýdülýän başga da uly telekeçileriň tutsak astyna alnandygy barada maglumatlar geldi. Bir näçe çeşmeleriň tasdiklamagyna görä, mundan 2 hepde töweregi ozal A grup toporuna degişli A market şirketiniň başlygy Döwlet Ataýew mundan 1 hepde öň ýurduň uly guruluşyk obýektlerini alyp barýan Polat guruluşyk kärhanasynyň başlygy öwüz hem tutsak astyna alnypdyr. Emma Güleniň hyzmat hereketi bilen il teşkildigi aýdylýan
bu telekeçilere bildirilýän resmi aýplamalar dogrusyny häzirlikçe nähilidir bir maglumat alyp bolmady. Gal verse de Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleri Fethullah Gülen bilen il teşkildir öýdülýän türkmen telekeçilerine basyşlaryň edil häzirki döwür artdyrylyp başlamagyny, Türkmenistanyň garaşsyzlyk bayramy münasibetli geljekdigi aýdylýan Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın saparynyň öňü syrasyndaky geçirilýän çäreler bilen düşündirilýär. Bu maglumaty beýleki çeşmelere tasdiklatmak ya inkar etmek başartmady. Sözümüziň ahyryna ýatlasak, Türkmenistanyny 1990-njy ýyllaryň ortalaryna açylan Fethullah Gülen'iň hereketi tarapyndan maliýeleşdirilýän onlarça türkmen türk liseýleri hem 2010-njy ýyla çenli ýapylypdy. Azatlygy line ulgamynda Osmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly radio dinleyijiler, habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýär. Eferde men Döwlet Baýhan. CAF atly Haýyr Sakawady gollamak we kämilleşdirmek fondy 140 san ýurtda sahylyk we haýyr sakawada taýýarlyk barasynda barlyk geçirip bu urda bir sanaw çap edipdir. Bu çäkde adamlaryň dürli haýyr sakawat işlerine pul bermäge, meýletin haýyr sakawat işlerine gatnaşmaga we gawat gelen bir nätenç adama elinden gelen kömegi bermäge nähili, nä derejede taýýardygy derňelipdir. Bu urda iň sahy döwlet owalky Sowet ýurtlarynyň Özbegistan bolupdyr. Ol 140 ýurduň arasynda 11-nji orna eýeläpdir. Özbegistanyň ilatynyň 150 göterimi dürli haýyr sakawat işlerine işen gatnaşýar we şeýle-de ilatyň 167 göterimi nätanç adama kömek etmäge taýýar. 162 göterimi haýyr sakawata pul berýär. 127 göterim bolsa meýletinlikde tölegsiz haýyr sakawat işlerine gatnaşýar. İň ýokary 15-nji orny bolsa Türkmenistan eýeläpdir. Ol ýurtda adamlar Özbegistana garalandan nätanç adama kömek etmäge kän göwnänok. Muny diňe ýurduň ilatynyň 149 göterimi edip biljekdigini aýdypdyr. Türkmenistanyň ilatynyň 140 göterimi bolsa, ýygyderli ýagdaýda haýyr sakawada pul berýär. Ilatyň 160 göterimi bolsa, tölegsiz haýyr sakawat işlerine meýletin gatnaşýar. Bu bolsa dünýädäki iň ýokary görkezüjüdir. Türkmenistan owalka garalanna bu urda öz eýeleýän ornuny 6 baskançak ýokarlandyrypdyr. Kyrgyzstan bolsa birdan 8 baskançak ýokaryk çykypdyr we häzir ol ýurt dünýäde sahyylykda 34-nji orunda durýar. Dünýäde haýyr sakawatyň has ýörünli bolan iň sahy ýurtlary Israil, Mongoliya, Awstriya, Finlandiya, Kipr, Germaniya we hatta Tayland ýaly 50 ýurduň arasynda owalky Sowet respublikalarynyň diňe ýanky 3 sany ýurt ornalmagy başarypdyr. Täjikistan bolsa sanawda 87-nji orna eýeläpdir. Ol ýurduň raýatlary ispanlara, kolumbiýaly we owanlara garalanna o diýen sahy däl ekeni. Täjikistanyň halkynyň 149 göterimi nätanç adama kömek bermäge taýýar. Halkyň diňe 119 göterimi bolsa, tölegsiz haýyr sakawat işlerine meýletin gatnaşýar. Kazakystan hem sanawda Ruminiýa bilen Pakistanyň ýanyndan 96-njy orunda durýar. Ýurduň ilatynyň 138 göterimi nätança kömek etjekdigini aýdypdyr. Ilatyň 114 göterimi bolsa, ýurtdaky tölegsiz haýyr sakawat işine gatnaşýanyny ýa-da gatnaşyp biljekdigini bildiripdir. Barlaryň netijesine görä birek birini gollamak islemeýän, gollamaýan we haýyr sakawaty göňlemeýän adamlaryň ýurty Hytaýdyr. Fonduň hasabatyna görä adamlaryň sahylygy geçen ýyl uruşlaryň köpelmegine we global betbaçylyklaryň ýaýwanlanmagyna baglanykda rekord derejä baryp ýetipdir. Geçen ýyl owalky ýyllara garalanna adamlar tebii betbaçylyklar üçin haýyr sakawada has köp pul beripdir. Hem betbaçylyk sebitlerine gidip tölegsiz meýletinlikde haýyr sakawat işlerine gatnaşypdyrlar. Hasabata görä dünýäniň iň sahy
adamlary Aziýanyň garypça ýurdu bolan Birmada ýaşaýar. Ol ýerde ilatyň 191 göterimi haýyr sakawata gatnaşýar. Sahyýlykda 2-nji orunda bolsa Amerikanyň Birleşen Ştatlary durýanlar. 3-nji oruny Awstraliýalılar eýeleýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündülüğü gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofonuňda Merdan Sariýew. Özbekistanly meşhur rejissor Melis Abzalov 25 oktýabrda 78 ýaşynda Şweýçanyň paýtagty Stockholmda dünýäden ötdi. Ol gelinleriň gozgulygy, general mamy, çınaryň astyndaky güç tinansyk, maýsaryň garagollugy, arman, öten zaman, çimildik ýaly özbek halkynyň hallayan kino filmleriniň rejissory bolupdy. Tanymal özbek rejissori Melis Abzalov ömrünün ahirki ýyllaryny geçiren ýurda bolan Şweýçada gyzy Naziranyň öýünde bakyýetde gözlerini ýumupdyr. Maşgalasy onuň ýanky ady agzalan hosarlarynyň ýaşaýan ýerinde jaýlanmagy barysynda karara geldi. Melis Abzalowyň Daşkentdäki dogany we beýleki dogan arandaşlary 26 oktýabrda ýerli wagt bilen sagat öýlen 2-de hoşlaşarlar, diýip Ali Hamraýew bildirýär ýazypdyr. Melis Abzalov 1938-nji ýylda Daşkent vilayatynyň Ýanyl şäherinde dünýäge ýenipdi. Ol Daşkentdiň Ostrovski adyndaky Teatr we Sanat institutynyň aktyorluk fakultetinde okap, senaristlik we rejissorluk ugrunda ýokary tälim alypdyr. Melis Abzalov 1959-njy ýyldan başlap Daşkentdiň Ahun Babayev adyndaky ýaşlar teatrynda aktyor bolup işläpdir. 1968-nji ýylda bolsa Üzbek film kinostudiýasynda aktyorluk, kömekçi rejissor we rejissorluk edipdi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Paýzabad adly etrabynyň Gogoldaş sebitinde Allah beren Karýanyň ýol başçylygyňdaky Türkmen ýaraglylarynyň harby merkezine jeňçiler idigederli hüjum edýär. Gogoldaşda jeňçiler bilen ýerli Türkmen ýaraglylarynyň arasynda 3 günläp çatışyk boldy. Türkmen ýaragylary jeňçileri idene serpikdirmegi başardy. Türkmen ýaraglylarynyň komandirlerinden biri Hudaýberdi Palwanyň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, Gogoldaş sebitinde ýerleşen ýerli ýaraglylaryň harby merkezine talep sewişçileri hüjum edipdir. Ýerli ýaraglylar bilen jeňçileriň arasynda 3 günläp çaknyşyk bolupdyr. Talep militanlary şu gün idene çekilmäge mejbur boldy. Hökümet güýçleri hem uruşa gatnaşdy. O ýerli ýaraglylara kömek etdi diýip komandir belledi. Burada vurs boldy. Talibanlar gaçyp hüjum etdi. Bu ýerde 3 günde vurs boldy, soň Talibanlar gaçdy. Hemmeýden döwletiň kuwasy gelip, döwlet kuwasy bilen gaçyp gitdi-de Talibanlar. Welaýatyň Paýzabad adly etrabynda Allah beren Karýanyň ýol başçylygynda 500 goly Türkmen ýaraglylary jeňçilere garşy güreş alyp barýar. Gogoldaş sebiti jeňçileriň geçýän ýolunyň ugrunda ýerleşýär. Komandir Hudaýberdi Palwanyň aýdyşyça, bu saparky uruşda 60 töwerek jeňçi ölüp hem yaralanypdyr. Meňejik etrabynyň polisiýasynyň başlygy uruşda helak bolupdyr. Talibanlar biziň üstümize hüjum edýär. Biz hem olara gaýta gol bermäge mejbur bolýarys diýip komandir aýtdy. Talibanlardan ölen ýeten 60 ýanak barady Ahmety bilen öleni. Vice-prezident general dostum Erbeki adly ýerli ýaraglylary jeňçilere garşy geçirilýän harby operasiýalara gatnaşmaga çagyrdy. Gogoldaş sebitinde barýan uruşa galkyn etrabynda ýerleşen Türkmen ýaraglylarynyň komandiri Gurbanurdy komandanam gatnaşýar. 50 ýaraglysı bilen özüniň Allah beren Karýanyň kömegine ýetişendigini Gurbanurdy komandan gurrun berdi. Sowun gelenimden memleketde uruşda bolup
Aksa gelasenem diýdiler, şoba aksa geldim bir illine perpleme sowuna. Jowzan vilayatynda Islam döwleti atly toparyň jeňçileriniň hem herekete başlandygy aýdylýar. Gurban Nurdy komandiriň aýdyşyna garanda ol Taliban bilen köp söwüşipdir. Ýöne heniz daýyşçylary duş gelmändir. Bidayly daýyşçylar duş gelemiz ýok Talib. Gördük lekin daýyş bilen gatyrdyk göremiz ýok. Argelýo barýor şoğdepelerde barýorlar indi guşta baran ýok. Derrewsinde Vice Prezident General dostum Daesh militarylarynyň merkez ady ýurtlaryna da wähem salyp biljekdigini öňe sürdi. Emma dasar ýurtly jeňçileriň häzir Demirgazyk Awganystanyň ýaşaýjylaryna hop hawandarýanyny Gurban Nurdy komandir bildirdi. Awganman ölüm, Rawan Suda Awganystanyň adamlar bilen urşup otýany o setlerden 1,5 million kamyapda bolmam o setlerden dalydyn sonda da bizim ustegel burçlardy bilmedim oňa da ölüň. Sıkırbağım yok mu? Ona men malumatım yok. Gurban Nurdy komandir öz ýaraglylary bilen Gögöldaş sebitinde galýar. Garkyn etrabynyň goragy üçin hem ol öz ýaraglarynyň ol ýerde bardygyny komandir ma'lum etdi. Jowzan vilayatynyň Paýdabat atly etrabynyň ayal häkimi bar. Hanym Saýra Şikip Awganystan boýunça ýeketek ayal häkimdir. Ayal häkimiň hem uruşda olary kömek edendigini Gurban Nurdy komandir aýtdy. Ayal häkimiň kömek etdiýär gelip öýde. Näme dawada aýlanyp Bursun olam elinden gelen çekip naýtýar. Ýa gorkan ýokana. Gepleşigi taýinlap azatlyga ýetiren Kabuldan Şaýmerdan olam rady. Azatlygy line ulgamynda goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi yine ýatlaýar. Goşmak 420 773 797 383. Gaderly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip oturýar. Saatlary kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.